Salam hormatly watandaşlar. Bugün 26 fevral 2022-nji ýyl. Bugünkü söhbetdeşligimiziň temasy ine Rossiýa Federasiýasynyň Ukraina salan goşun barada we Ukrainada gidip duran uruş barada boljak. Nämemiz görüp otyr, şuň 3-nji gün Rossiýanyň harby goşullary Ukrainanyň içinde dürli tarapdan şäherlere hüjüm edip hem harba obyektler hem garajdan obyektlerini ýok edip berler. Ýok olanlaryň sany ýa-da uruşda öldürilenleriň ýa-da wepat bolanlaryň sany Ukraina tarapdan bir näçe ýüz adam diýip aýdylýar. Garajdan adamlar, harbylar, çağalar, garrylar, medenarlar bilen bilelikde. Emma Russiýa tarapyndan ýanky girdilen goşunyň ýetkileri bir näçe müň adama ýetdi diýip aýdylýar. Şuň kun şol 2,5-3 müň adam diýip aýdylýar. 3 güniň dowamyny. Näme bar şu taýda? Näme üçin beýle boldy diýilen soru her birimiziň öňümizde durdy. Pikirdik görsek, ýani bundan 30 ýyl ozalan biz hemmemiz 10 respublika bir saýyuza hyzmat edýärdik. Hemmemiz beýrek dostluk, dogorluk diýip gol tutuşup aýdym aýdýardyk. Beýrekleri ýanky gatnaşyk edýärdik. Orsiýet bilen Ukrainlar bular aňyrdan gelýän Slavian halklary, diýlerin pravoslavny, özlerim goňşy iki dogan ýaly bolup oturan Belaruslar goşdan 3 bolýa bilen arasynda nädip şu ýagda emele geldi, beýrek beren ganyny döküp durlar diýilen ýaly mesele bardy. Eger gysgaça aýdyp geçsek, şol ýanky bizde Stalin ölenden soň Hruşşow geldi de hakimiyet başyna SSR. O Hruşşow'un asly dogduk tepesi Ukraina bolan soň şol Krim ýarymadaty bar. Hemme kişiň dinjalýan çağalan artek lager şo taýda SSR-inki. Gara deňiziň kenaryny şeýle gözelýär. Ozal Rossiýa Federasiýasynyň hemmesinde duran territoriýasynda duran şonu Ukraina SSR-ne geçirdi. Ýanky Hruşşow. Ondan soňra şol SSR döwrüni bildirýän adam ýok. Tapawdy näme ol SSR-iň Orsiýanyň hasabyna durdy. Ol Krim ýarymadaty Ukrainada durdy. Tapawdy ýok. Bütün SSR-iň halklary gelip o ýerde dinjal we çağalaryň lagerleri bar. Haty gözelýär. Hemme dawa SSR ýykylandan soň başlady. SSR ýykylanna şolar ýaly karar kabul edildi. Şo SSR-iň dargamagy bilen baglanşykly ýanky her bir respublikanyň şo güni bar bolan serhedi ellegirilmesi, üýtgözügsiz we mizemiz durmaly karar kabul edildi. Şol güni SSR-iň ýykylan gününe kimde nähil serhet bar bolsa, haýsy respublikanyň çyzygy serhedini ýerden geçýän bolsa, şol respublika degişledilen karar kabul edildi. Şonuň üçin SSR hiç bir gan döküşiksiz ýagdaýda dargady. Şol bölüşik bolanny SSR ýykylanny ýanky Krim ýarymadasyň lükgölügini Ukrainanyň hasabyny, adyny, döwletini, serhedini galdy. Soňra näme boldy? Krim Ukrainanky, emma Krimde duran ýanky Sevastopol şäherine öňkü SSR-iň hemme Gara deňiz floty, harp floty bardy. Olar şoň içinde. Şo taýda galylar sebäp floty göçürip boljak gal Gara deňizde nirak gitdiler. Ondan soň şol emani Sevastopol şäherine hemme harby bazalary, deňiz portlaryny, şo ýan gämeleň durulgalaryny hemme strukturany ýanky Orsiýa tarapy kärennesini almaly boldy Ukrainadan. Şo portlary ullanan üçin, şol şäheriň hemme strukturasyny ullanan üçin Rossiýa tarapy Ukraina her ýyl men anyk ýadymda da bir 20-50 milyon dollar aralygyna pul geçirip durýar. Ondan soň wagtyň geçmegi bilen Rossiýa Federasiýasy görse Ukraina öz başdaglygyny hakykatdan hem ullanyp başlady gün-günden öz islegine göre öz halkyny bir
idili ýa-ni Ýewropadaky ýaly durmuşy gurnamak üçin Ýewropa bilen köp ýa-ni gatnaşyk edip başladylar. Ýewropaň hatarına girmek üçin, Ýewrosaýyza girmek üçin, gerek bolsa NATO ýararlygyna girmek üçin, şular ýaly görürler Ukrainada eşdelip başlany Orsiýet tarapy ondan görse Ukraina öz elinden gidip barýar. Täp Ukraina näme elinden gidip barýar? Ukraina ozal SSR zamanynda da Ukrainanyň ýanky topragy Çernozem diýilýär, gara ýer, şeýle öňjeýli topragy bar. Şoňa taýyk otursaňam indiki baý bolup göwürip başlaýar. Şeýle ýagly ýa-da bir gumus diýilýär, şol topragyň içindäki bolan jesemler başga territoriýada ýok. Gitlerim öz döwründe şu Ukraina çözüş etende on halky gerek galyr, Ukraina topragy gerekdi. Şoň üçin ol çözüş etdi. Indi şu toprak indi meýletin Ýewropa tarap gitjek, Orsiýada galjak galy ullanma. Täp Ukrainanyň dänesi, miwesi, önümi Orsiýada gelip durdy da häzirki zamana çelli. Şol 14-nji ýyla çelli. Ardan bahasy bilen. Indi görse Ukraina özüne ýani gün matardan bazar açyp başlady, gatnaşyk açyp başlady bilen ýanky Orsiýadyň hatdaky Kremliň diýdim zorluk siýasatyny gabat geleni. Ukrainalar gysyp başladylar çepden sagdan gazyňyzyň bahasyny gymmatla diýýärdi, newdiňizi kesýärdi, haridyňyzy getirjek galýdy. Her hili bahana tapyp şu Ukrainalar dörli tarapdan gysyp şuňky günüň ýagdaýyna getirdiler. Uruş ýagdaýyna. Soňra 14-nji ýylda gozgalan galyp prezident çalşygy bolan Yanukovych gidip beýlekisi gelenne, Poroshenko gelenne şo taýda bir topar halky galdyrdylar. Orslaryň ýani kowşumlaryň ýaşaýan welaýatlary bar. Donetsk diýdi, Lugansk diýdi. Kän o taýda Harkowyň deňýarsy Odessada bar. Men bu taryhy okamsaň ýa milletin nähili ýerleşenini bilemseň şol ömü döwletde ýa şol ýerlerde bilemseň aýdýan. Bularyň başyny göterdiler, ellerine ýarag berdiler. Ýurdun içi bulanma zorluk boldy. Orsiýetdiň şu iki welaýaty oňam dogry däl, şu ýanky Donetsk bilen Luganskiňy öz tarapyna çekip, olary ýanky Ukrainanyň hataryndan çykarmak üçin her zatlar etdi. Häzirlikçe de olaryň statusy belli däl, ýanky bir kullukda Orsiýadyň ýanky dumasy karar kabul etdi. Şol kararda Donetsk oblasty bilen Lugansk oblastynyň öz baştaklygyny kabul etdi, ýa-da eglan etdiler. Ýa şolaň eglan eden öz baştaklygyny ikrar etdiler. Şo Ukrainanyň ýene de bir bölek topragy Orsiýada geçdi. 14-nji ýylda näme etdiler bular? Russiýa tarapy ses berişik geçirdi, Krim ýarymadasyny. Ýan gaýdyşym Sevastopol şäherine Orsiýadan gidip ýatan bazasy oň içinde näçe 50 000, 30 000 adam bar. Ses berişikde kime tarap geçecek diýse, şo bazaň adamlar, şo baza hyzmat edýän Ukrainalar ýa şol Krimde ýaşap beren ozal Orsiýet bilen kökü bar, dogan arnaşy bar, ýenesi bar, gatnaşy bar, biznesi bar adamlar. Şo Krim Orsiýadyňky bolsun diýip referendumda ses berdiler. Şo Krimde aslında ýaşak gelýän Krim tatarlary bolsa azlyk bolan üçin şol ýemede referendumda olan beren sesi beýlekilenkiden pes gelen üçin Krim Orsiýadyňky diýip eglan edildi 14-nji ýyl. Bunu bir küçüklikde ýanky Donetsk oblasty bilen Lugansk oblasty öz başdak respublikalar diýip Orsiýet şular ýaly karar kabul etdi. Şol karar kabul edenden soňra ertesi gün şu 3-nji gün goşun Ukrainanyň dörli tarapyndan Ukraina salyndy Orsiýet tarapyndan. Hatta Belarus tarapyndan hem goşullar girdiler. Bilşimiz ýaly Belarus bilen Orsiýadyň prezidenti ikisiniň arasyndan gyl geçenok dost dogy beýle gatnaşyklar bar. Belarus Orsiýetden arzan gaz alýar. Arzan benzin alýar. Garaz özüne gerek zatlary ýarym muktunaly botyr. Eger Orsiýet biziň türkmenlerin gazyny neftini muktuna çykarýan bolsa, Belarus Orsiýetden
Yarın muhtana satın alýany, sarı sağı oturan ýal, ondan Putin näme diýse de Lukashenko bolýar diýe, ine şo bilen ne bilen dostlugym şular ýaly. Enne Belarus tarapdan goşun salyny Ukrainanyň üstüne. Näme bar Ukrainanyň içinde? SSR ýykylany, hatda ýykylmakadı. Türkmenistanyň göçüp giden watandaşlarymyz bar. Ol dürli milletiň wekilleri. Dine Türkmenlerim der, Türkmenlerim bar içinde ýöne köpçülikleýin şol Rus milleti bolan Ukraina ýa başga milletler Tatar häkireti şol köpüsi şol Ukraina göçüp gitdiler. SSR ýykylanyny da kowçumlaýyn şo tak köpçüliklerin göçüp gitdiler. Häzirki şunkun menne bar hasaba göre dine Kiýewiň özüni Ukrainanyň paýtagtyny 5000 bola ýa 5000den agdyrak Türkmenistanyň studentleri okap ýör. Şunkun dine Kiýewde ol beýleki şäherler hasaba alamda Harkowda bar, Odessada bar, ýene ýerde bar, Ukrainada gatken şäher otaýdy. Zaporojyada bar, Dnepropetrovskda bar. Inni şolary kim eýellik etmeli we nähili eýellik etmeli? Ýa çykdy, uruş gidip durdy. Türkmenistanyň olar kabul etmejegi öňden belli. Türkiýede halkyna eýellik etmedik, diýerisine, öýülsine eýellik etmedik. Gurbanoğlu gel inni bugun oğluny dürli ýollaryň üstünden prezident kursasyna jon korçak bolup durka, ol Ukrainada galan ýa-ki inni olaram bir ýesir görnüşinde galan. Bizim studentlerimiz var. Ol bir ondan Türkmenistanyň raýatlary mara göçüp giden iki gyrajdan hukukly. Olaram iki odyň arasynda galdy. Ýöne biz şumar studentler ýa-da iş gözläp Ukraina çykarlary alsak, olaryň bir hasaby. Men pikir edýän pelerden bir 30 000, 40 000 student ýa-da ýaşlarymyz Ukrainada hem okap ber, hem işläp ber. Indi bularyň eline birinciden pasporty ýok, çykyp başga döwlete özümizi gaçyp atalyk alaýlydy. Şunkun ine meselem Ukrainadan 2 ýylyň dowamyny Polşa çykan ýylatyň sany gaçsak bolup 50 000den geçýär. Şolaryň içinde ýeke türkmen ýokdur. Men sizden şol 100 göterim garantiýa bilen aýdýan. Näme üçin? Äsap türkmeniň eline Ukraina pasporty ýok. Şeň Ukraina pasportyň bolmasa da, wizan bolmasa da geçelgeden sen geçirmeýäli. Diýmek, ne bilen elinde pasporty bar, ne de pasportyň möhredi uzaldyly. Adamla bir kanun ýagdaýda okap ýaşap berdi. Hem garajdarlygy ýok üstesinde de Ukraina. Ine bular ine girew ýa-da ine iki odyň arasynda galan türkmenler. Aňyrdan Orsiýet bulan üstüne Ukrainanyň üstüne dürli tarapdan ok ýagdyryp oty. Ukraina tarapy olar jogap berýär, öz ýurduny, öz topragyny gorap. Ine iki arada da oturan türkmenlerimiz var. Nira busunjagyn, nira dıkyljagyny, nira gysynjagyny bilmän. Oturan ine türkmen ýaşlarymyz var. Bu ýaşlaryň ine biziň halkymyzyň gelejegi. Bular ne iyere çöregi var, ne içeri suw var, ne depesinde yatak jaýy var häzir kun, ertesi günem alady. Nira urunjagyny bilen, haýsy döwlete sygynjagyny bilen. Türkmenistanam kabul edene etmejegim görünüp dur, mena ýene de zafak getiren. Ene şu ýagdaýda näme diýip bolar, näme aýdyp bolar, näme maslahat berip bolar. Diňet Ukrainadaky studentlerimiz var. Belarusda ýagdaýym şol. Häzir ýeme gülme goňşyňa geler başyňa diýdi. Häzir bütün dünýä Orsiýada garşy türli sanksiýalar girizdiler. Şol sany bank sistemasyny doly ýapylyş, şol karar etdiler SWIFT-dem ýapmak barada. Ine ertiden başlap Orsiýadyň ýagdaýy birinji sutkasyna şol 2 gün mundan oda 260 milliard dolar çöken bolsa bir günne hasaplap ber näçe günne trilyona barar ýa trilliarda ýeter. Orsiýadyň ykdysadyýety gutordy diýmek, ykdysadyýet gutorsa da ýylatyň sosial durmuşy ýarlaýmaly, partlaýmaly. Orsiýat öz içinden partlap ýok bolmaly. Şolum bolur. Haçan bolur? Bir hepdeden, bir aýdan ol Orsiýat halkynyň çydamlylygyna bagly bol. Onu öňünden prognoz edip bolmaz, ýöne boljagy belli. Indi näme bolup geçýär? Şol ýanky nastaýaşy время dip radio barda, telewideniyede radio hem habar beriş serişde hem radiosu var, hem telewideniyede var. Şol bir önamly habar berýän, şol önamly şu kunna iň önamly rus dilinde görülýän habar beriş serişde bolup durda nastaýaşy время dip.
Ondan Dost dip kanal var Orsiýadyň. Olar beriýa hakykati ýöne kan berip bilen aklar ýanky Orsiýadyň territoriýasyna ýerleşendiň. Emma nastaýaşy birem Azatlyk radiosyny başlaň radiosyny diýen Azatlyk gullugyndan aýrylan bir özbaşlyk mass media bolansoň olar ine göni açyk hemme informasiýany berip bilýär. Ine şolar real informasiýany berdiler. Dinle. Orsiýadyň haýşy boýunça ya Putin'in haýşy boýunça Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 2000 sany eskeri ine uğratmakçy. Şol uruş danasyna. Düşündiňizmi? Gurbanguly Berdimuhammedow 2000 sany eskeri ine şol iki döwletiň uruşyna uğrady. Ştaýda gatullykan soragy bar mende. Hani Türkmenistanyň biz ine bir taraplyk dip ine 30-27 ýyllap halk ağlap öz etjegine edip gelen haramzadalar. Ha? Hansydan indi? Bir taraplyňyz. Şumy? Näme şun Putiniň telefonu esasen nasıl hani karar kabul edýän? Näme şun siz gumanitar kömek etmeden geçen 2000 zan eser uğratmaly. Inni ozal Gurbanguly halkyň öňüne diňe bir ykdysady taýdan, moral taýdan, gumanitar taýdan jenayetkar bolanmalsa statýalary bar da jogap bermeli. Inni harby jenayetkarym bol, harby taýdan. Inni şundan başlap, şu sagatdan başlap bolýa diýeli bäri şol Putiniň haýşyna inni Gurbanguly Berdimuhammedow harby jenayetkar. Şu minutdan başlap Türkmenistanyň ene bir taraplyk statusy itin götüne gitdi watandaşlar. Şonu hem biz Birleşen Milletler Guramasyndan talap eder. Türkmenistana olar real bir taraplyk statusy gerek gel. Daşyndan biri gelip türmeler inspeksiýa etjek bolsa, halkyň ýagdaýyny biljek bolsa, ýurduň bilimini, ýaşaýyşyny, garajdalaryň iş bilen üçinçiligini görjek bolsa, ýok gelmäň biziň ine neutral statusymyz bar, biz islam zak diýer. Gidip inni Orsiýa agresiv ýagdaýda öz goşunyny başga döwletiň içine saldy. Uruş oglan etmeden. Inni gidip Orsiýada kömek diýip 2000 sany eser uğratjakmy sen? Ýeme diýerde Allah Taala adamyň janyny almadan özür ýa garagyny gaparken ýa akylyny alarken ýa şu ikisen bar gurban boladyň. Bolluk oturdy onky bitdinmi? Diňe o dälir. Ştaýda aýtmalar bar. Şu Gurbangulyň ýanyna oturan diňe bir harby ministrem däl, Howpsuzlyk komitetining ähli agzasy. Ministerlerin ählisi ene harby jenayetkar hökmüne Gaga suudynyň öňünde kelle ýalaňaçlap jogap berersiňiz. Eger diri ýetseňiz şol suuda, ýöne diri ýetmän halky parçalasa, onu o suudan görmek ýokdur. Ene bolýan zatly watandaşlar. O taýda ene pesenine diňe bir şäherde bäşiň diýip bütün Ukrainada 50.000 sany türkmen ýaşygy gyýdy, urunup otdy açlykdan, horlukdan üstlerine bomba ýagdyryp, näçeklerini bilmän, döwletden, hökümetden kömek ýok. Bularam inni ştaýdan 2000 sany sallady uğradyp, ene şola gelmez ýa türkmeniň okuny tutjak bolýar. Bu nähil beýle bolýar. Bu nähil dünýede biz ýaşap ýörüs, nähil döwletde ýaşap ýörüs. Biraz bir düşünjek bolun şu zatlary watandaşlar. Ine bolýan zatlar men size aýdyp berip otdy. Inni seredin 2000 sany eskeri yaraglandyryp uğratmagy, transport tapýan, pul tapýan, serişde tapýan Gurbanguly şol ýanky aýda 20.000 ýa 30.000 sany emani studenti izin almagy pul ýok. Ya şolar ýerini üçin etme, ýene de pul ýok. Garagaksyn. Men size aýtdym watandaşlar, şu daşyna çykarılan halk şol haramhor hökümeti şol jenayetkar topara gerek däl, ýene bir gerek däl. Siz eýam ýurdun daşyny ajaly buyurulan adamdy. Biriň 1 ýyldan soň ölmeli, biriň 5 ýyldan soň, biriň
30 yıldan soň ya 50 yıldan soň haçan ajal gelip ýakamyzdan tutsa şonu gidibermeli. Ýöne bize ýurda baryp ýaşamaklyk ýok. Hökümete gerek däldi. Şo topragyň baýlygy gerek olarak oň üstüne halk gerek gelip näçe edi gaýtdym. Ene düşünmeseňiz ene şu kun ýene de size bir subutnama. Enne 2000 san esgeri yaraglanıp Ukraina uruşa uğratjak. Emma Ukrainada ejir çekip oturan halkyň çağasyna birini de ýeke köpük kömek edese gelemek. Etmezem. Şonuň üçin ol hemmäň üýşüp ol ilçhananyň öňüne barmaly, ýa talap etmeli. Aýo ilçhanada oturan iksan züwwetdin kime kömek etsin? Ola özleriniň näme wezipe eýelep oturanyny düşünýän heýwan näle? Ola para berip şol wezipeni eýelen adamlar oturdydylar, oturýar şu hata gol çekdiýse çekýär etmese de otur ikelini serip halkdan näme para alyp bolar kadip. Watandaşlar. Bir azajyk sizden düşünjek bolun şulatlar. Inni näme etmeli sorag bar, denmeden menden sonra. Ene ýagda ine dören situasiýa şu näme etmeli? Näme etmeliligini men aýdyn, eger özüňizde gaýrat tapsaňyz. Ene Ukrainadaky, ene Kiýewdaky ýaşlar. Hani Kiýewde köçede paýlap durlar. İslenlik adama yaragy. Eliňize avtomat alyňda Ukrainadaky demokratiýany goraman başaryn. Ukrainanyň öz başdaklygyny himayet edin. Türkmenligiňizi görkezjek bolsaňyz. Döredin özüňde Türkmen rotasyny, Türkmen batalyonuny, Türkmen polkuny. Ine biz diýip durup, biz gorýas Kiýew, biz gorýas kömek edýäs Ukraina halkyny. Biz döwletde okap, ilim bilim alyp berse. Size hem hoz gerek hem hozun mürrügi. Bulan konfliktine katılacak gel. Oları da katılacak gel. Yurdunuza da gidecek. İyidinizden pul gelmeli. O nahil bir hepbelik böyle. Yok. Vatandaşlar. Inni vaqt gel aysam olsa bir tarafı saylav almalı. Ya siz öz hak hukuklarınız için görüşmeyeni başarmalı. Yoksa mı? Yani kayıtışmayan gol görünüşünü yitik gitmeli olsun. Yine yeri geldi. Yigitler, gıydılar, gorkadın özünüzü, gıydılar. Hani yani Kızıl Haç'ın pabiyaskasını manglayınıza dakın, elinize dakındı. Gidin hani kan tavsırıp tuğla bütün Ukraynalar gecelerini şol istaplarda novatçılık çekyerler, yani bomba UBS'lerde kömek ediyerler, hassaları seyrediyerler. Barın, ine men Türkmen, ya men Türkmen kadip barın. Ine şu halka menim katsı, ine men geyvotin şulan vışıvan kasını. Dörlü formada. Men şol kun özüm Ukrayny pasap edýär. Sebäp şol halkyň üstüne zulüm gelip dur. Biziň halkymyza gelen zulüm o halkyň öňüne şumal şuun getiriljek boldy. Bu halk SSR'ın ýa-ni basyş sistemasynyň gulçulygyndan çykjak bolup dyrjaşyp dur, bilen tepesinden urýar. Men urulýanyň tarapyny däl. Şonuň üçin ine size çıkalga hem at hem abra. Eger şuun kun siz Ukrainada görüşmeni başarsanız ertesi gün 5 muda kalman kurban olun tohum bilen pızıva yeriyaz. Onu gelip bir edip vermeliler sizin ornunuza. Siz etmeli. Yaşlar. Ukrainadaki vatandaşlar, yaşı uluraklar, SSR devrine çıkan Türkmenler, sonraki çıkarlar. Bizim dengiräňimiz, bizden kiçiräňraklar. Üýşüriň daşynda yaşları. Döredin istapları. Yığnansın, maslahatlasın. Siz şo ýurdun içinde. Strategiýadan çıkalga näme? Bukulup yatmalymy? Ta ağzınızdan ölýänçäňiz ýa hareket etmelimi? Hareket etmeli bolsa onu ine şu maslahat size. Birleşin. Döredin öz istaplaryňyzy hareket etmäge barın hany prezidentiň administrasiýasyny, barın hany Vitali Klitschkoň administrasiýasyny Kiýewiň. Gerek men çıkıp haş edin şolardan. Gerek men varayın Ukraina ýanyňyza. Ýöne döredin ştaplaryňyzy. Göres ştaýdan başlanýar. Siz garşy alyň Türkmenistanyň getiriljek 2000 sany esgeri, 5-10 sany ofisier bilen. Tersine uğratsın olar, yaragyny öwürseler Türkmenistana tarap. Ukraina halkynyň garşysyna däl. Şeňizmi? Soň bütün millet bolup maskara bolarsyňyz. Şol ştaýda Ukrainada, Belarusda, Orsiýetde okap beren studentler. Sesiniz çıkarman, busup oturulluğunuz için siz progressiv cemiyetçiliğin öňünde, dünýäň milletlerinin öňünde maskara bolarsyňyz. Ine şu halklaryň dik duran wagty, talap eden wagty bular busup ýatdy diýip.
Hani atababı begeniyan Türkmenimiz göýregli näme ol bi ýanky bir meýhanada oturaňyzda, toýhanada toz galdyryňyz. Ay, şo geçmişimiz bar. Ay, biz näme beýik halk, näme beýigi? Beýikligiňiz şuny görkezin. Hana üç döwletim şo konflikte gatylşypdy. Ukrainadaky ejir çekke, Orsiýetdäki bilen Belarusdakylaryň hüjüm edýär. Duruň barynda Orsiýedyň ýanky protest bildirýän halkynyň içinde, ýaşlaryň arasyny, duruň Belarusdakylaryň arasyny Türkmen baýdygyň eliňize alyndy. Hana gitdiler ha. Amerikada bizimkiler öyle çarymdan ýol başylyk etmegini, Amerikan ahly köçesini ellerine Türkmen baýdygyny alyp ene biz bar, biz Türkmenler dip. Görkezin sizem Türkmenliňizi Ukrainada, Belarusiýada, Orsiýet Federasiýasyny. Ine şol o başgaça barın hökümetden pul dilen ya siz akitsiller talap edin. Nire akitsiller? Ukrainada yeke samalyodu sonak. Haçından mer yapık. Hiç yere hiç döwlete bir samalyodu sonak. Uçmajagyn belli. Onu siz ne edip ýaşamaly? Anırdan size pul uğratacak mı? Ol her zat edecek, siz yurda edecek. 10. Mart'ta aýtdym ha, o şu garma gürmelikde Birleşen Ýanky Milletler Guramasynyň, Ýewrosoýuzyň, Amerikanyň hiç biriniň Türkmenistanyň işi boljak. Biz hep şu wagt getirip oglumy öz kürsüme sokoýup edilen oyun. Hani ferdiňe Orsiýetden şu samalyot bir ertip öňüne bir ýan gözegçiler akedildi. Kime gerekten gözegçiler? Ha? 2 hepde öňüne. Bular 2 hepdelap iyi biçip şo taýda Türkmeniň gyýlaryny getirip gapdaryna sokarlar. Gaýdarlaryna da hersiniň bir diplomat dollar bererler. Şo bilen mene oň dogmasy prezident boldy diýerler. O zaman şeýdilýärdi, şuňam şeýdiler. Siz şoňa razymy? Onda gözüňizi ýannak bilen süpürüň milletim. Yok bolmasa da görese ayağa kalmalı wagt geldi. Siz çağıda sadykdak eliňizden tutup hemme zady görkezir ýal, aýdar ýal, ýa siziň ýeriňize eder ýal. Bir adamyň etmelisini şu güneçel edik geldik, ýaşymyza, saglygymyza garama, gelecekde der. Şu dem gelip gidip durka. Ýöne sizem bir yatmaňa misli ceset, galyňa aýak üstüne Türkmen. Näme bu gaflat okusyna bürüp ýatyňyz? Kim etmeli siziň etmeli işiňizi? Ýa siziň ornuňyzy? Ýeri geldi. Yine bir gezek gaýtalap aýdýar. Ukrainadaky studentler, işe çykan ýaşlar. Hana barın adyňyzy ýazdyryň, eliňizde ýara galyndy, Ukraina bilen bir hatarda durup agresiýa garşy durun. Şonu birinciden özüňiz alarsyňyz Taňry ýalkasyny şo halkdan, ikinciden hem elmedam özüňiz duýup gezersiňiz. Şular ýaly ine men yer gelenine ine şu halkada üçinem gerek bolsa ganymam döktüm, janymam berdim diýileni ýetilmesine ýöne durdum diýilen ýagdaýyňyzy öňüňizden çykany aýdyp bilmäsiz de mümkinçilik göresin. Hiç bolmany adyňyz öz nesilleriňizin ýüregine altyn harplar bilen ýazylar. Ine biziň ötön geçmişimizde şular ýaly ene talamyz bardy. Gyýlar şo taýda akly çekinmäň, barın şol Gyzyl Ýarma jemgyýetini Ukrainaň Kiýewiň beýleki şäherliň meýletin ýazylyň kömekçi diýindi. Aýdyn kimdiňize, nerdenniňize, men Türkmenliň, men Türkmenka diýip biz hiç bir milletten pes milletler. Bir öz grajdan aktivligiňizi ýa bir öz grajdan durumuňyzy, pozisiýaňyzy görkezin, ýeri geldi. Şonu haýşa diýen sizden. Bolýa onu şugullukça sag oturun. Sağlıkta görüşelim, haberlaşar durar. Hemmeňiziň öýüňizde sağlyk wataňyş.